Bu babatda welaýatda halal zähmet çekýän telekeçleriň we hususiýetçileriň durmuşa geçirýän işleri ýörüýte bellenmäge degişlidir. Welaýatda balçylyk bilen meşgullanýanlaryň hatarynyň barha artýanyny bellemek möhümdir. Olar bu ugurda işlemäge, önüm öndürmäge döredilen şertlerden diýsen hoşal bolýarlar. Welaýatyň Şawat etrawynaky Türkmenistanyň senatçylary we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Genç Haryt Nyşany Arwalyny gaplaýan önümçilik kärhanasyna hem işler talaba laýyk ýoly goýulýar. Yeri gelende bal önümleriniň näme hilgüllerden hem-de haýsy döwürde taýýarlanýanlygy boýunça toparlary bölünýändigini bellemek bolar. Olar şu aýratynlyklary boýunça-da özlerini dermana häsiýetler jemleýärler. Pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynda welaýatyň balçylary öz öňlerini belent maksat goýup işleýärler. Bu maksat Arwalynyň has ýokary hillik hemem bolmaýan taýýarlamakdan ibaratdyr. Bu bolsa adamlara özleri üçin zerur bolan baly hem-de bal önümlerini saýlap almagy mümkinçilik berýär. Ykdysadyýatyň döwlete degişli däl böleginde Arwalyny öndürmek ugruna zähmet çekýän adamlar insan saglygy üçin iňňen ähmiýetli bolan bu önümleri öndürmäge we ilaty hödürlemäge döredilen şertlerden diýsen hoşal bolýarlar. Genç Haryt Nyşany Arwalyny öndürýän önümçilik kärhanasynyň işçi gullukçylary Arwalyny öndürmek hem-de olary göze gelýän owadan gaplarda ilaty hödürlemäň uly tejribesini topladylar. Kärhanada ýylyň dowamynda 5 tonadan gowrak Arwalyny öndürmäge mümkinçilik bar. Önümi arasalamaga hem-de öz aýratynlyklary boýunça gaplamaga ähli şertler döredilen kärhananyň önümlerinden alçylar hoşal bolýarlar. Kärhananyň dukanlaryna durly görnüşli balyň we bal önümleriniň bolmagy ýörüýte bilinmäge degişliler. Bu ýerde ýörüýte enjamynyň durly görnüşleri we barlahana hereket edýär. Muň özi ilaty ýetirilýän önümleň ýokary hil derejesinde bolmagyny öpçün edýär. Türkmenistanyň senatçylary we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan hem-de Genç Haryt Nyşany Arwalyny öndürmäge ýörüýtüleşdirilen hususy kärhananyň hunärmenleri, gahrman arkadamyza hem-de arkadaly gahrman serdarmyza alkyş sözlerini aýdýarlar.